Emme salam dostlar, yetip gelen täzel bayramymyz bilen ertirim nesibeden 2021-nji ýyla geçýäs. Bugun täzel vlog çekjek. Şoň üçin ýoşukla başlaýaryň. Emme salam dostlar, men Kerwen bilýän YouTube kanalynyň admini. Siziň yetip gelen täzel bayramlaryňyzy tüýs ýürümden gutlaýan Berkjan saglyk maşgala awadançylygyny arzu edýän 2021-nji ýyl Arskal döwlet getirýän ýyl bolsun. Nesibeden bugunam täzel vlog çekýän 2020-nji ýyl 30 dekabr. Menem näme Rossiýa Volgograd şäherine başlaýas. Kanala video adikledim kani istemedim. Netip 2021-nji ýylda köp video yüklejek bolar. Gyzykly maglumatlar ýetirip durar. Garadeçiňiz gasmaz. Meni video çürýän operator wady, Mülkamany adiýatörüň ogly. Olar häzir Moskwada täze lesirmene aýlanmana. Oňa da bärden ullokan salam Mülkamana. Sonra neki videolar näme bardy bolsa gowy pikiriňizi kommentarda belläň. Sebäbi siziň kommentarýaňyz laýyk maňa işleme üçin ullokan motivasiýa berýär. Siz köpçülük nämen halayan bolsa, nämen görmek isleýän bolsa, şol materialy hökmen işläp size ýetirýär bolsa. Dostlar, häzir Volgograd şäheriniň bir çetinde, Volga darýasynyň boýunda, täzeler çaňam ýanyna, doganma jaňa çegadyr bir tane dogaly, olara jaňa çek täzeler tutjak. Sizem tomuş et bilýärsiz. Doganma jaňa ýanydir. Doganma. Ol Podmoskowada haklar. Alo. Salam aleyküm ağam, olmuyor da. Allah atıyorsun, kutlu olsun tabiyle, düşündüğül olsun Allah'ta. Hava. Neyle başladığım tabiyle? Valla şu an tabiyle, mutlu hep sen ettim de ondan, yani dost olanlar var, onlardan sen hadi otur şu an. Hava bilen şu vlog çekip görne, şu an sana birinci sana da otasın. Senin vlog ne tip olacağım, sesini açıyorum, çıkmasana. Hava sağ ol. Bolya ama sağ ol, sen sakla oturmayın, kalın, havalasa. Kutlu ol sadece, sağ ol. Häzir ne orada jaňa diýän, ol menden uly orada dikirlen ama, oňa täzel tutjak, olam şu wagt aýlanmaýan türedýän bir ýeri. Alo. Salam aleyküm ağam, bolmaýar da. Oňa täzeler mutlu bolsun, düşündüğül bolsun. Sağ ol. Sağ ol. İyi de belli yani başladı onlar. Valla ama sen şu vlog atıyor ne şu atlar anlam. Vlog ne tip politik adışar. Sağ ol bolya bunu oturuver. Kutlu olsun tadeyle. Ne tip potam aylanır mı? Sağ ol. Bolya sağ ol. Ne ağzıma jaňa diýen dostum, ýakyn dostum biri. Bilýär şäherden bolýan şu an Astrahan aýlanmagy. Hawada.
Ali boğumda sanat ne da? Ama da da şu kutuğun tarihlerim şimdi olsun. Hava aydın da. Hava başladığında sanat ne da bardım tamam. Böyle alay bula o çek oturna şu at tetin az şör ödün kısmeten var ödün nasranı hava şu at tetin alı otur şu at olunur jana tarih nokta otur. Hava şimdi yok lan hava sağ ol. Böyle. Hava yok kudur dağlarda şu at kurbanı oturuyor kamera. Bu arada sana senin belli ver düşündüğü olsun uyumdakları da salam et kutlat diyor. Bu arada aslında ne? Bol ya sağ ol yaxşı. Bol ya sağ ol dostum bana. Ağır Muhammed'e zanat ya olan koptasın. Havar yok sana diyenler. Alo. Assalamu alaikum. Bu ne de muha? Kutol ne de şimdi olsun. Askal dolu getiren olsun. Hava sağ ol ne etken belli ya. Amma başladı. Amma başladı. Vlog çek atıyor şu vatta. Ara seni düşeceğin setin sür atıyor şu vatta. Olunur. Can tadil mutlu atıyor. Ay bol ya. Benim sana haberim de şu vatta. Ara kamera süper ne? Video süper. Bollu ne haberle şertler kalana maylanmalı. Bollu. Haberle şert sağlam. Bol ya senin sağ ol. Dostlar şunup bilen doğanma jangatdım olunur jangatdım dost olunur tadil tutdum olağan piyata bir yerde şu tadil ve lavatıyor. Buloğun doğamına Volgora şehrini akşam bolsun, onu akşam düşerken Volgora şehrini odan tutun. Hadir hem bir yerine aylanıp bilemek ve benim üye varmalı da taynamalı akşama taydip görmeli. Netice denem tadilin kutlu olsun, canı sağ olsun yana buraya. YouTube kanalımda ağda almak koydum. Ağda olun, like koyun, fikirlerinizi komentarda verin. Kıyın olmasanız da eğer borç olmasanız videonu dostlarınızla paylaşın. Hazırlıkça hoş sağ olun. Dostlar netice'den Türkmen tarihli taşımadan belirledik. Netip olsa olunurlar iyi biçip sonra tarihli arşanga aylanmak etmekçi. Biz de mən şəhərin oğudan yerlərini görüb aylan. Tamaşa edersiniz.
diýär. Her birine can salyp maşgala bolýarlar bu diýär. 2021-nji ýyl netip 2020-nji ýylda hem hasy bolar diýen arzum bar. Özüňizi goýjytlardan dedik kanalda da bolun, bedelen alyp. Onda da men kanalda görüşensek hoş sag bolun.